temiz, ak bagtyň oğuz ýurduna tapary. Gahrman arkadag söýler, mehrin şygyr bilen ýyle. Ol şygyrlaryň keremi, hikmet paýlar sagy soly. Şükür arkadagly serdar bilen düşdük nurlu ak ýola. Bu bahar Taňryň türkmeni bagtdan serpay ýapany. Gahrman arkadag hemde arkadagly serdarly ýyl. Öňe barýar, ýagşylyga hemem haýra bolup kepil. Türkmeniň ruhy dünýäsi keşdesi deýsinden epis. Bu bahar rızk bereketiň derýa dep joşup akany. Bugünlerde ter pikirler barhapyntyk ýaryp barýar. Bahar ömrüň günlerini nur bereket garyp barýar. İlwin täleýinden hoşal bagtyň gülüni tirip barýar. Bu bahar joşly ykbalyň ummata gülüp bakany. Leyli saçlar ýad eline başlaryny ırap otýar. Arşdan täsil älen moşor hayran bolup garap otýar. Gyýdy göwnüni ýaş daragtlar başyny nura biräp otýar. Bu bahar arşyň öz nuruny sahylyk bilen sepeni. Türkmeniň sährasy düzi sunut deýin haşamlydyr. Watan goro mukaddes ibadatly kasamlydyr. Jemaatyň ykbalynyň her güni bal asallydyr. Bu bahar görmege bay köngüllüň şerbet şekeri. Arkadagly serdar bilen barýarys biz öňe sary. Hoş wagtlykdan nagma kakýar, kalbyň kirşi goşa tary. Ýag arzuwdyr, usallara ýetmegiň talgysy täri. Bu bahar halallyk haýrym hemem hikmetiň sakasy. Arkadagly serdarymyz Peder Pendin ýaýar halky. Arkadag şagyry ömrümiz besleýär hormata sarpa. Ak bahar türkmen düzüni getiripdir ajap görkü. Şatlykdan ýaňa ýürekleň gelir, şat nagma kakasy. Bu bahar gözelligiň hem mehremligiň sakasy. Şahyr Dursun Tekäýew.
Türkmen halkının milli lideri, kahraman arka dağımız Gurbanguly Berdimuhammedow. Pehim payhasım mani, mağtum bulup prağı. Ehli şığır aleminin vepalı hizmetkari. Pehim payhasım mani, mağtum bulup prağı. Midemiz binaların peymanı ıltıvari. Pehim payhasım mani, mağtum bulup prağı. Ulu kiçi her biri işte kayılır ol kulluğuna. Kullu Türkmen halkı üçün ömür canı tilligine. Alınmıştır asmanların keramet belligine. Pehim payhasım mani,
Magtym bolup pıragy. Başygyp küllü türkmeniň ediz jana Müň tugap bilen biz waryarys ýanyna. Barymyzy şärge diýär ägirt şöhrat şanyna. Pehim paýhasym many magtym bolup pıragy. Müň ýyllykdyr asyrlaryň nurany riwayaty. Kömegine mätäsleri Tanrynyň himayaty. Ähli mekan zamanlaryň çyn hakyky rayaty. Pehim paýhasym many magtym bolup pıragy. Hormat doýýas pek ruhunyň bayramyna toýuna. Taqdim edýäs zer ýalkymly pikirine küýüne. Köpet dağın etegine gallı bugün ör boyuna. Onun aly jenaby magtym bolup pıragy. Üç asyryň dowamynda geçen ýol uludur. Halkynyň hem adamzadyň sadyk syddyk kuludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir magtym kuludur. Pehim paýhasym many magtym bolup pıragy. Onuň aly jenaby magtym bolup pıragy.
acayip zamanlar. Tarifini mudam sayrak dillerde, arkadalı kahraman derdarımı. Uzak yaşa evi gardarlarımı. Geldiğim için tere bart için, kuvvetide o ağlı bir halk için. Alkış bize yedi arkadağımı, arkadalı kahraman terdarımı. Balkınışlı diyarı, bağ etmeye çıkıyor gözül meydana. Artı sevgen erir arkadağımda, arkadağı kahraman derdarımı. Uzak yaşa erir arkadağımı. Geldiğim için tere bart için, kuvvetide o ağlı bir halk için. Alkış diye yedi arkadağımı, arkadağı kahraman terdarımı. Assalamu alaykum ýa-ni watandaşlar. Biz sizin her biriňiziň maşgulajatlarynyň artgal döwletiň ýar bolmagyny, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadağymyň, arkadagy Gahryman terdarymyň zanlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edip, ne şuwun kun, arkadagy Gahryman terdarymyň kararyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli künjeklerini baý kişilik dawaratyna gatnaşýar. Edi watandaşlaryna görüşümde ýaly bugünkü Gahryman arkadagy Gahryman terdarymyň ýolaşylaryna ýurdumyza ekologiýa awdançylygyny üpçün etmek boýunça ulyşlar almak barlar. Ine munyň çäklerine de ýurdumyzda ýazgyn büýük pastyna ähli halk baý etmek dawaraty geçirilýär. Edi watandaşlar bilen şu pursatda Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagy Gahryman terdarymyň zanlaryny sag, ömürleriniň uzak bolmagyny arzu edip, şuwun geçirilýän ähli halk baý dawaratyndan iýleşýärmi ýürek buýsançlar arkaly gepleşigini dowam edýär. Edi watandaşlar, biz arkadagy Gahryman terdarymyň Gahryman Arkadağymyň ýolaşylygyna geçirilýän ähli halk baý kişilik dawaratyndan söhbetleşigi arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşigimiz Aşgat gazetiniň baş redaktory Anymrat Mämmedow. Ine bilşimiz ýaly Gahryman Arkadağymyň arkadagy Gahryman terdarymyň ýolaşylygyna ýurdumyzda ir säher bilen ähli halk baý kişilik dawaraty ulsa sowkun bilen geçirilip dur. Şu pursatda iýleşýärmide ýürek buýsançlaryny beýan etseňiz. Gahryman Arkadağymyň arkadagy Gahryman terdarymyň ýolbaşçylygyna biziň ata watanymyzyň tebigatyny goramak maksady bilen birnäçe işler durmuşa geçirilýär. Ine özüňiz bilýäňiz, Gahryman Arkadağymyz öz çykyşlaryna biziň ata babalarymyz biziň tebigatymyzy, dağymyzy, düzümyzi asyl durkunyna biziň döwrümizde getirip ýetiripdirler. Bizim asyl durkunyna biz tebigatymyzy bir nesillerimize geçirmeliler diýip belläp geçýär. Ine şonuň üçin hem Gahryman Arkadağymyň arkadagy Gahryman terdarymyň ýolbaşçylygyna her ýylla 2 sapar ýazgy mewsümine hem güýzki mewsümine mukaddes toprağymyza bagna hallar oturdylýar. Ine özüňiziň bilşiňiz ýaly arkadagy Gahryman terdarymyň ilkinji bir döwlet wezipesine geçenden soňra ilkinji gatnaşan dawaratam bagy kişilik dawaraty boldy. Ýagny 2022-nji ýylyň 20-nji martyna arkadagy Gahryman terdarymyz Ak şäherimiziň köpetdagy eteklap oturan ýerine bagla halyny oturtdy. Munyň özi Gahryman Arkadağymyzyň ekologiýa siýasatyny, ýagny tebigaty goramakda alyp barýan siýasatynyň arkadagy terdarymyz tarapyndan dowam etdirilýärligini tutuş äleme äşkar etdi. Ine özüňiziň bilşiňiz ýaly arkadagy Gahryman terdarymyz geçen ýylym
ýat hemne güýkü bagy kişilik tawaralaryna da ak pata berdi. Belşiňiz ýaly arkada herdary Bagtyar ýaşlar ýylynyň 18-nji martyna edil şonuň ýaly 4-nji noýabryna Akşäherimiz Aşgabatda şu bagy kişilik tawarlary boldy. Edil şonuň bilen bir hatarda da geçen ýylda arkadaky gahrman herdarymyz ýa-ni özüňiz hem bellediňiz 4-nji noýabrda biziň Akşäherimiziň hemratyna öwrülen Arkadagy şäherine bagnahalyny oturtdy. Ine bu zatlaryň özü gahrman arkadagymyzyň gahrman herdarymyzyň bir tebigaty goramak bilen baglanşykly biziň nesillerimize, biziň halkymyza görüldi bolýarlygyny görkezýär. Ine häzirki wagtda şaly garaşylyk ýyllarymyz içinde biziň ata watanymyzyň mukaddes topragyna 150 millionyň gowrak bagnahallary ekildi. Ine bilen bolsa biziň ata watanymyzy bagy sana büremekde uly işleriň edilýärligini görkezýär. Ine gahrman arkadagy gahrman herdarymyz diňe bir biziň ata watanymyzda tebigaty goramak bilen baglanşykly beýik işler amala aşyrman Birleşen Milletler Guramasyň münwerine dünýäde tebigaty goramak bilen baglanşykly bir näçe teklipler öňe sürýär. Ine häzirki döwürde gahrman arkadagy gahrman herdarymyzyň öňe süren teklipler esasyna Birleşen Milletler Guramaty 25 tane rezolýusiýa kararnama kabul etdi. Ine şol kararnamanyň 4 sansy tebigaty goramak bilen baglanşykly. Gahrman arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň beýik münwerinden bir ýaşyl ykdysadyýet diýen diplomatiýany öňe sürdi. Ýaşyl ykdysadyýet diplomatiýa diýmek bir ýaşyl ykdysadyýete daýanyp, ýagny tebigaty ziýan ýetirmäni ykdysadyýety, dünýä ykdysadyýetini ösürmek aňladýar. Ine bilen bolsa diňe bir biziň halkymyzda däl tutuş dünýä halklaryna bir uly seslenme döretdi. Ine özüňiz bilýäňiz golaýda 13-nji martda arkadaky gahrman herdarymyz Lewap vilayetine ýylla 1 milyon tonna sement öndürýän Lewap sement zawodynyň 2-nji tapgyryny ulanmany berdi. Ine şo taýda da dünýäniň öňdewarjy ýurtlarynyň öňdewarjy karhanalarynyň enjamlary oturdurly. O şu tebigaty goý berilmeli ziýaly kanunlar urusat edilýän möçöründen hem az şol tebigaty zyňyny az goý berýär. Ine bu zatlaryň özü tebigaty goramakda ykdysadyýety ösdüreňde de tebigaty ziýan bermäni ösdürmek baradaky siýasatyň dawarlanýanlygyny görkezýär. Ine ýadyňyza düşýän bolsa biziň Akşäherimiz Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň şäherlerdäki baglar atly bir öňe süren siýasatyna biziň ýurdumyzyň goşan düşün Akşäherimize ýörüýdi, guwanama gelip owuşdy. Ine şu guwanamanyň gelip owuşmasynyň özem biziň ýurdumyzda tebigaty goramak bilen alınıp barlayan işleriň bir tutuş dünýä tarapyndan gollanýanlygyny ýene de äleme äşkar edýär. Bir tarapdan hem bolsa bir gahrman arkadagymyzyň alyp barýan siýasatynyň arkadagy gahrman herdarymyz tarapyndan hem dowam etdirilýärligini görkezýär. Ine 2020-nji ýylyň 5-nji martyna gahrman arkadagymyz şu Akşäherimiziň golaýyna, ýagny köpetdagy eteklap oturan ýerde özüniň şapalat atly bedewine atlanyp bir şu edilýän işlere, ýagny baglara serenjam berilişini bilen gyzyklandy. Ele şonuň bilen bir hatarda da 2020-nji ýylyň şu ýazgy mewsumyna ekiljek baglar bilen tanışdy. Şonda gahrman arkadagymyz biziň mukaddes toprağymyzda diňe bir Akşäherimizde däl vilayetlerimizde de bir miweli baglaryň ekmenligine teklip etdi. Ýagny üzüm ekilmeligini, tut ekilmeligini, beýleki miweli agaçlaryň ekilmeligini degişli ýol başçylara tawşyrdy. Ene şonuň esasyna da häzirki döwürde diňe bir toznaýan bu agaçlardan tut agacy, üzüm agacy, alma agacy, beýleki miweli agaçlarym ekilýär.
Ine özüňiz bilýäňiz, Gahryman arkadaşymyň teklifi bilen arkadaş şäherine tutuş köpçülikden üzüm nahally ekmek dawarady boldy. Ine şu dawarada genelliň reportda kitabyna hatawa almaga da höýdürlenildi. Bu zatlaryň özü Gahryman arkadaşymyň Gahryman serdarymyň diňe bir bagy ekmekdäl biziň şähramyň gözelligini gorap saklamakda da uly işleri amala aşyrýarlygyny görkezýär. Ine Gahryman arkadaşymyz özüniň 2019-njy ýylda Türkmeniň döwletlik görelgesi adly kitabyny halkymyza peşkeş berdi. Ine şonu da bagy ekmek bilen baglanşykly, bagy ýydyk etmek bilen baglanşykly, bagy ekmek zähmet terbiýeti bilen baglanşykly bir näçe riwayatlary getirýär. Gahryman arkadaşymyz bize tebigaty goramak bilen baglanşykly, edil şonuň ýaly bir baglary ýydyk etmek bilen baglanşykly özüniň maslahatlaryny berýär. Ene ýadyňyza düşýän bolsa 2014-nji ýylda Gahryman arkadaşymyz Akşäherimiziň Demirgazyk künjegine täze zaman ýaşaýyş toplumyny açyp berdi. Ene şo taýda bir täze zaman ýaşaýyş toplumyna baryp bir jaýalarlar bilen gurrundaş bolup ýurt garşy aldyrýanny şo taýda bir ene bilen gurrundaş bolanyny şo taýda täze zaman ýaşaýyş toplumyna bir bagy ekmäne de mümkinçilik bar. Ýörüte meýdançasy bar. Ine şo taýda miweli agaçlaryň ekildi gowuljakdygyny, agaç ekilenne çağa nesil terbiýetinden gowulýarlygyny gurrundaş bolupdy. Ine häzirki döwürde şol täze zaman ýaşaýyş toplumyna bark görünýärdi. Şo taýda howullarda ekilen baglar bir uruhun göterýär. Gahryman arkadaşymyzam, Gahryman serdarymyzam öz kitaplaryna bag ekmeň, ene toprağa hyzmat etmeň ähli tarapyn peýdanyň bardygyny nygtap geçýär. Ine Gahryman arkadaşymyzyň Gahryman serdarymyzyň bir halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşatmak üçin alyp barýan beýgi işleriniň ırwaçlyklara beslenmegini, jallarynyň da ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Gahryman Gahryman serdarymyzyň ýol başçylygyna halkymyzyň toýlary toýralýardy. Köp sag bolun beren täsirli gurrunlaryňyz üçin. Bugün Gahryman arkadaşymyň Gahryman serdarymyň alyp barýan ekologiýa diplomatiýasy dünýä ýurtlaryna şeýlekem halkara guramalar tarapyndan ulgallawy eýe bolýar. Bulan bolsa biziň ýurdumyzda adamlaryň saglygy wagtda edilýän aladanyň aýdyn suwsamasy bolup durýar. Bizem size alyp barýan işleriniňde ulsynlyklar arzu edýär. Gahryman arkadaşymyň serdarymyň alyp barýan çerda siýasatyny metbuat sahypalaryny wagt etmekde alyp barýan işleriniňde ulsynlyklar ýar bolsun. Tamam. Edi watandaşlar biz söhbetdeşýümizi şuň kundan Gahryman Gahryman serdarymyň ýolaçylygyny ulusatlyk şowkuny dawara bilen geçirilýän ähli halk bagy dawaratyndan gepleşigimiz söhbetdeşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmen dünýä gaziýetiniň başly doktory Batyr Muradow. Ine bilsimiz ýaly ir täher bilen bahar pastynyň bir ajaýyp gününe ýurdumyzda ähli halk bagy dawarasy ulusatlyk şowkuny dowam edip dur. Ne munçaklarına da köpet dağın gözel künjoklarına arkadaşlar Gahryman serdarymyzyň ýolaçylygyna ähli halk bagy dawarasy geçirilip dur. Ine şu pursatda bir iýleşýärmiz, ýürek ýytaşyňyzy beýan etseňiz. Bakın Paýhadumany, Maktun Prag ýylyna hormatly prezidentimiz arkadaşlar Gahryman serdarymyzyň Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk başlygynyň başçygy Gahryman arkadaşymyzyň bimeşür tağlarlar netijesinde bizim yurdumuz ulu öz ýolunyň öňe barýar. Ine ulu wakalar boldur, ulu çäreler boldur. Ine görýänmi şu bir ajaýyp bilimiň ýende birine ýagny Maktun Pragynyň dolunyň 300 ýyllyk bellenýän ýylynda da şu wakalar bizi buýsandyrýar. Wakalaryň biri ulu çäreleriň biri köpçülikli bag ekmek dawarasy. Muňa biziň ýurdumyzyň gözel paýda Aşgabatda da, ähli vilayatlarda da, etraplarda, owlarda da ähli halkymyz ata-babalarymyzdan gelýän asylly däp, asylly desur bolan, ýol ýörelgi bolan bag ekmek dawrasyna gatnaşýarlar. Şu baglar biziň ýurdumyz hasy gözelleşdirýär. Özüniň owadyny bilen,
pürlü ağaçlar, meyveli ağaçlar, sayalı ağaçlar. Şeyde hem ne belki eklen bağları da iyi de işler etmek bilen hem adamlar hem öz sağlığını elki diyorlar hem yurdumun güzel olmağına, güzelleşmeğine öz münasip koşulunu koşarlar. Bir hem şuun şeyler var acayip davara katnaşanımız öğren buysan ya sebebine Maktumuli Pragi'nin var acayip heykelinin yanına dağın eteğine hormatly prezidentin katnaşmağına davara geçirliye. Öğren şeyler var ruhu belent ýagdaýda adamlar şoň gatnaşýan, biziň ýaşamyzdan gatnaşýan hormatly prezidentimiz, arkada Gahrman Serdarymyzam, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzam ýaşaryk giň mümkinçilikler açyp berdi. Okumaga, rahmet çekmäge, döretmäge, dawara gatnaşýan ýaşamyzam bağlar ekip nesilden nesile şu ata-babalaryndan gelýän asly däbi geçirýärler. Şu taýda hormatly prezidentimiz şu dawara gatnaşyp köpçüliklerin bağ ekmek davarasında badalga verdi, akbata verdi. Ne bileyim şu davara gatnaşyp öz koşununu öğren begen ýaz. Şu bağ ekmek bir yurdumuz ekologiýa taýdanam arasy bolmagyny üpçün edýär. Hormatly prezidentimizin Gahrman Arkadamyzyň belki diplomatiýasyny bir hatyrdy. Ekologiýa diplomatiýasam tutuş dünýäde dawarlayan siyasat diplomatiýa yok bunny yurdumuzy tanıdya, halkar avrayn barha beýgeldiyene ekologiýa diýmem köp zat içine alýar. Şol sanada bağlary, yurdumuzy gülzarlyk öwürmek. Ne görýärmi? Göz paýdy Aşgabatda da, akylly şäher döwre wapşer, arkada şäherinde de, ähli vilayatlarda da bağlar ekilip tutuş tokoýzoluklar dörýär. Men bilem şu wagt şoňa şaýat bolýasyna kocaman köpe dağın eteğine de bir kolay wagtda ýende bir täze tokoýzolugy dörer. Bizim şu pursatdan peýdalanıp hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza şeýle dawaralara bir gatnaşýanymyz üçin yurdumuz ekologiýa taýdan mundan eýlägem arasa bolmagyny özüme goşundymyzy goşmak üçin döredýän mümkinçilikleri, şertler üçin tüýsürekden köp sag bolsun aýdýas. Goý gülleýän yurdumuzda hormatly prezidentimiziň Gahrman Arkadam parasatlaşdığından şeyle ulu vakalar, çäreler köp bolup dursun, toýlamyz toýulaşsın, bayramlarymyz bayramlara ulaşsın. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Alparyan ýurt bähwitli, dünýä ähmetli işlerdiň rowatçylygy etsin. Köp sag bolun beren täsirli gurrunlaryňyz üçin. Bilişimiz ýaly Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň alyp barýan ekologiýa diplomatiýasy ähli umumy öz üçin bünyady bolup durýar. Bulam bolsa diňe biziň ýurdumyzda däl, eýsem dünýä halklarynyň arasynda da adamlaryň saglygy wagtda edilýän aladanyň aýdyň suwnamasy bolup durýar. Bizem size Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň alyp barýan şeýle şartiýatyny metbuat sahypalaryna wagt etmekde alyp barýan işlerinde ulüsünlikler arzuw edýäs. Köp sag bolun. Ezi watandaşlar biz söhbetdeşigimizi Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň, Gahrman Arkadamyzyň ýollaşylygyna geçirilen ähli halk baýyk dawaratyndan söhbetdeşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Esker gazetiniň baş redaktory Serdar Muradow. Ne bilişimiz ýaly ir säher bilen köpetdaň eteğine ähli halk bolup bir suprajem bolup Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýollaşylygyna baý etmek dawaratyna gatnaşdyk. Ne bulam biziň ýurdumyzda adamlaryň saglygy, adamlaryň parahat durmuşda ýaşamagy urnak alyp barýan işleriň aýdyň suwnamasy bolup durýar. Bir ýürek buýsançyňyz bir iýleşsemde ýetirseňiz. Elbette sağ olun. Bugün näme berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe Gahrman hem de Mehriban Arkadamyzyň şeýle de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna ýeri watanymyz, ata watanymyz Türkmenistan we döwlatynyň öňe barýar. Yurdumyzyň ösüşlerini bizine ähli ugurlardaky gazanylýan üstünlikleriň misalyna da buýsanç bilen beýan edip bilýär. Şonuň misalyny bugün bütün yurdumyzda ýazky bağ ekmek mövsümine badalga berilmeginiň misalyny aýdyp bilýär. Sebäbi ýanky belleşiňiz ýaly köpetdagyň gözel künjegine, köpetdagyň etegine hormatly prezidentimiziň Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň hut özüniň gatnaşmagyna
yurdumyzyň ilatynyň, ýaşlaryň, ýaşul nesillerimiziň, talip ýaşlaryň bir gatnaşmagyna dabaraly ýagdaýda aýdym sazyň joşgunyny ähli halk baý hikmet barasynyň geçirilmegi aýdymlygy bilen suwud edýär. Yurdumyzda Gahrman arkadaşymyzyň öňe sürýän ekologiýa diplomatiýasy bugun kun arkadaşy Gahrman ýerdarymyzyň parazatly başlanmagyna giňerekde dowam edýär. Däwi ekologiýa diplomatiýasynyň aýdym miwesini diňe bir bugun kun yurdumyzyň şol günjegine ekilen baglar däl. Eýsemine geçen ýyllaryň dowamyny her mewsimde dowamly ekilýän bağ nahallaryny bizne suwutnamakyn aýdyp bilýärsiňiz. Şol ekilen bağ nahallary bugun kun näme yurdumyzyň ekologiýasyna özüniň aýdym täsirini ýetirýär. Yurdumyz bugun kun özüniň arasy howaty bilen, arasy ekologiýasy bilen adamlaryň ýaşamagy üçin bir gowy şertlerin bardygy bilen tapawutlanýar. Sebäbi gödel aşgabadymyzyň islendik ýerine baranynda bir saýat alyp oturan baglara gödüň düşýär. Şol baglarda, seyil baglaryna bizim ýaşlarymyzyň, ýaşul nesillerimiziň, islendik ýaşdaky adamlaryň gedelinje edip börellerini, seyil edip börellerini görseň, yurdumyzda ekologiýa diplomatiýasynyň aýdyň ýaýbanlanýandygyna göz ýetirmek bolýar. Bag elbette bu durmuşyň bedegi, bag bu tebigatyň bir ajaýyplygy bizim yurdumyzda miweli baglar emekilýär, saýaly baglar emekilýär. Şunun ýalyna pürli agaçlaryň ekilmegi hem elbette howanyň arasynda bolmagyna yurdumyzda ekologiýa diplomatiýasynyň bir aýdyň ýaýbanyň öňe sürilmegine täsir edýär. Sebäbi ýene de bir zat belläp geçelim. Bizim yurdumyzyň senagat aýdyn ösen ýurt, elbette yurdumyzda gurulyplanmagy bolýan zawod fabriklaryň töwreklerini dene şunun ýaly ajaýyp bağ nahallarynyň ekilmeginiň özü de şol ýeriniň hem ekologiýasynyň has hem arasynda bolmagyna täsir edýär. Ýa-da bolmasana Altynasır Türkmen kölüniň töwreklerini, bağ nahallarynyň ekilmegi, ýa-da bolmasa Aral deňiziniň kunjeklerini, dowamly bağ nahallarynyň ekilmegi, umuman aýdylanyna yurdumyzyň ähli kunjeklerini, owadyr şäherlerini, etrap merkezlerini, bizim yurdumyzyň ähli ýaşdaky adamlary bugun kun hormatly prezidentimiziň bahadalygy täzesinä bağ nahallaryny ekmek dabarasyna gatnaşdylar. Bilen bolsa yurdumyzyň abadançylygyna, yurdumyzda halkymyzyň bagtyar hem de bagtly durmuşda ýaşamagyna özüniň bir münasip goşundyny goşýar. Bizim şol portatdyr peýdanyp yurdumyzda her bir raýatymyzyň bagtly we bagtyar durmuşda ýaşama ugruna giň möçberli beýik işler alyp barýan Gahrman hem de Mehriban arkadaşymyzyň şeýle-de hormatly prezidentimiz arkadaşy Gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan ýyl ýurt bähbetli işleriniň hemişe üstünliklerden üstünliklere beslenmegini töz süregimizden arzu edýäris. Köp sag bolun beren täsiri gurulmaryňyz üçin. Ne Gahrman arkadaşy Gahrman serdarymyzyň ýollaşçylygyna, ýylyň ýaş hem güýz paslynar ekilýän saýaly, miweli, gyrym sagaçlaryň ekilmegi elbetde diňe bir adamlaryň saglygy babatly däl, eýsem haýwanat dünýäsinden köp bölmegine ul täsiri bar. Bulan bolsa bizim yurdumyzda ekologiýa diplomatiýasynyň üstünlikleri beslenýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Bizim size Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşy Gahrman serdarymyň alyp barýan içeride siýasatyny, metbuat sahypalaryny wagt etmekde alyp barýan işleriňizde ul üstünlikler arzu edýäs. Sag bolun. Mehriban tanışlarına bugün kun bizim yurdumuzda ýazgy ähli halk bağ etmek dabarasy işçiň dowam edip dur görüşümüz ýaly paýtagtymyzyň gözel kunjegyny köpetdagyň etegini arkadaşy Gahrman serdarymyzyň hut özüniň gatnaşmagyna şu dabara gatnaşan watandaşlarymyzyň ýürek arzuwlaryny ýetirme arkaly dowam edýär. Bizim söhbetimiz bolsa adalet gadedynyň başlydaktary Maksat Nuriýew. Arkadaşly eýýämizde ata watanyň Türkmenistanyň ekologiýa diplomatiýasy uly üstünliklere beslenýär. Gahrman arkadaşymyzyň beýik başlanýçlary esasyna ata watanyň Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüşiniň maksatlaryny we wezipelerini durmuşa geçirmegiň çäklerini ekologiýa diplomatiýasyny ilerletmek boýunça uly işler amal aşyrdy. Şunun netijesinde de yurdumyzyň ähli tebitlerini
tokoy zoolukları emele geldi. Kahraman arkadağımızın büyük başlangıçları esasında yurdumuzda kurulan ähli binalara, deskalara, önümçülükleri, tebiğata ziyanlı kalıntılar güýürmeýän önümçülük ornaşdyrmak bilen bagly işler, uly netijelere betlenýär. Hemmemiziň bilişimiz ýaly ata watanymyz Türkmenistanyň gurulan her bir deska, her bir bina, her bir zawod, fabrika ekologiýa taýdan artsalygy üçin edýändir hakynda halkara institutlary, halkara bilermenler tarapyndan yürütü sertifikatlar goşurlar. Şunuň özüm Türkmenistan döwletimiziň bütün dünýäni tolgundurýan meselelerin biri bolan ekologiýa awadançylygyny üçin etmek babatdaky işleri, ilerletmekdäki işleri juda bir oňuň alyp barýanyny görkezýär. Hemmemiziň bilişimiz ýaly Gahryman arkadağymyzyň beýik tagallary bilen ata watanymyz Türkmenistanyna arkadagy şäher bina boldy. Put sanly ulgamy mümkinçiliklerini, şol bir wagtda hem ekologiýa awadançylygyň ähli şertleri babatda dünýäni sulukly ajaýyp şäher adamlaryň ýagty geljeginiň dowam bolmagy. Şol bir wagtda hem adamlaryň bagtyar durmuşda, sagdyn durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan beýik işleriň aýdyň dawarlanmasy bolup durýar. Bilişimiz ýaly ata watanymyz Türkmenistan ekologiýa awadançylyk üçin etmek bilen bagly işleriň hukuk binýadyny ýygyderli kämilleşdirýär. Gahryman arkadağymyzyň beýik tagallary bilen kabul edilen ötümlükleri goramak hakynda, haýwanat dünýäsini goramak hakynda, ekologiýa auditi hakynda ýene de bir näçe kanunçylyk namalar, şol bir wagtda hem Türkmenistan döwletimiziň çölleşmäge garşy görüşmek boýunça, batgalyklary goramak boýunça, tebigatyň canlı jandarlaryny goramak boýunça ýürüýti bir näçe konwensiýalary goşulmagynyň özünde Türkmenistanyň bütün dünýäde ekologiýa awadançylygyny üçin etmek bilen bagly alyp barýan işleriniň aýdyň beýany bar. Yer gelende belläp geçsek Gahryman arkadağymyzyň beýik tagallary bilen Türkmenistanyň hödürleme esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy araly halat etmen halkara gatnaşynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk atly ýürüýte resmi naman kabul etdi. Bundan başga da Gahryman arkadağım, bundan başga da arkadagy ferdarymyzyň beýik tagallary bilen velosiped ulagyny bütün dünýä ulagyna goşmak hakyndaky goşmak hakyndaky Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýte kararnamasy. Arkadagy Gahryman ferdarymyzyň döwlet başçylygyny wezipesine girşen ilkinji günlerindäki bag ekmek dawarlaryna gatnaşmakdaky edilen ýerine ýetiren işlerine ýürüýte şäherdäki baglar atly sertifikatyň goşulmagynyň özünde hutga arkadagy Gahryman ferdarymyzyň alyp barýan beýik işlerine bolan çuň mazmun bar. Yer gelende belläp geçsek alim arkadagymyz özüniň ähli eserlerini ýaş nesilleri ekologiýa terbiýesi bilen bagly, ekologiýa awadançylygy bilen bagly meseleler işeňir gatnaşmak babatda çuň mazmunly paýhatly nesihatlaryny etýär. Alim arkadagymyzyň ömrümiň manysynyň dowamaty atly eserine bolsa, hut ekologiýa terbiýesine bagyşlanan ýürüýte bölüm bar. Bu ajaýyp eserden ýaly tebigat biziň umumy öýümüz. Ýaşlara ekologiýa awadançylygyny öwretmek, suwlary tygyşy tutmagy öwretmek biziň ata-baba dowam edip gelýän ajaýyp däplerimiz bolup durýar. Ynha Gahryman arkadagymyzyň beýik tagallary bilen arkadagy eýýämizde bag ekmek çärefi uly dawara täze destur bolup biziň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyjy döwründe ajaýyp öwüşgünler bilen baýlaşýar. Umuman alamyzda da Türkmen halkymyzy Gahryman arkadagy ferdarymyzyň beýik başlanyşlary esasynda şu günkü ýurdumyzyň ähli künjeklerini geçirilýän ýatky bag ekmek dawarasy biziň beýik zamanamyzyň beýik ötüşleriniň aýdyň beýany bag ekmek dowamy beslemek, bag ekmek nesiller hakyndaky beýik alada. Hut şu bag ekmek çäresiniň özünde ýaşlaryň, ýaş satynjalaryň çağalaryň gatnaşdyrylmagy. Bu ýerde bag ekmek köpçüliklerin dawarasynda jemgyýetiň her bir wekiliniň işeňir gatnaşmagy bilen bagly geçirilýän işler biziň häzirki zaman ösen jemgyýetimiz üçin nusgalyk mektep bolup durýar. Ýene bellemeli zat ol hem biziň bag ekmek dawarlarymyz, ekýän baglarymyzyň saýalary bu gün ýurdumyzda ajaýyp gelişik berýär. Tut nakallaryny, üzüm nakallaryny, arçalar ekmek, miweli we saýaly agaçlar ekmek bilen bagly alyp barýan işlere dünýäde giň seslenme döredler. Bunuň özü biziň bir taraplyk görülgelerimizde de juda ugadan öwüşgün berýär. Biz hem şu ajaýyp fursatlarda dünýäde ekologiýa awadançylyk üçin etmekde
adamlaryň sagdyn gurşagda ýaşamagynda beýik işler alyp barýan hormatly prezidentimizin Gahrman Arkadamyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny arzu edýär. Köp sag bolun bu ýa-da arzuwlaryň üçin, arzuwlaryňda oşulýat geljekde alyp barjak işleriňizde ulusynlyklar, şowluklar ýaran bolsun. Köp sag bolun. Men Türkmenow Hocalyk Üniversitetiniň Agrikologiýa fakultetiniň 4-nji ýyl talibi Meýlis Öwedniýaz. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne pähim paýhasy many magtum goly pragy diýip atlandyrylan ýylmazda hem biz professor muallimler talip ýaşlarymyz bilen ähli halk bagy kişilik dawarasyna geldik. Ähli halk bagy ekmek dawarasyna hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň ilkinji nakalyny oturdup bermegi biz talip ýaşlar üçin nusgalyk mektep bolýar. Şu ýylyň 9-njy fevralyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň giňişleýin meclisinde Arkadagyl Gahrman Serdarymyz şu ýylda 3 million diýip bagy ekmek hakyna karara gol çekdi. Şu karara laýyklykda hem pürli saýal hem de miweli agaçlarymyz ekilýär. Men şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz, hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň rowajlanmagyny tüýs ýürekden arzu edýär. Men Türkmenow Hocalyk Üniversitetiniň 2-nji ýyl talibi Synik Frahim. Belkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň parasatly ýol başçylygynda ýurdumyzda daşky gurşaw gormany, ýurdumyzy baý wassany öwürmäge, ekologiýa awadançylygyny üpçün etmäge uly üns berdiler. Ene şuň biz talip deňdoşlarymyz bilen Halifa mualliminiň ýol başçylygynda köpetdagyň eteginde ähli halk baý ekmek dawarasyna gatnaşýar. Bu ähli halk baý ekmek dawarasyna bu gelmegimiz bilen bagy nakallary oturdylýar. Ýagny Türkmenistanyň 2021-2020-nji ýyl üçin milli tokoy maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzda her ýyl 3 million bagy nakanyň ekilmegi, ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek orunda giň möçberli işleriň anyp barlýanyň aýdyň misaly bolup çykýar. Ýagny ýurdumyzda 2 mewsimde bagy ekmeklik asly däwe urly. Ýurdumyzda ýagny ýaz hem güýt mewsimlerinde ähli halk bagy ekmek dawarlary geçirilýär. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň meclisinde ýagny Türkmenistany 3 million bagy nakallaryň ekmek hakynda karary gol çekmegi biziň ähli taliplerimizi buýsanlardy. Ýagny ýurdumyzda bagy ekmek bilen ýurdumyzda arasy howa gurşawyny üpçün etmek, daş gurşaw gormagy uly üns berilýär. Bundan başga-da ýurdumyz boýunça diňe bir döwlet derejesinde däl, halkara derejesinde hem ekologiýa ugrunda giň möçberli işler amala asyrylýar. Muňa misal edip, ýagny geçen ýyl 2023-nji ýylda hormatly prezidentimiz Birleşen Arap Emirlikleriniň iş saparynyň çäklaryna, ýagny howanyň üýtgemi bilen bagly iş maslahatyna gatnaşanyna Türkmenistanyň ýagny metan gazynyň diňen gazylaryny azaltmak boýunça borçnama Türkmenistanyň goşulýanlygy bardy hem bellap geçdi. Bu işlerin edilmegi, ýagny diňe bir ýurdumyzda däl, ähli halkara derejesinde ekologiýa ugrunda giň möçberli işleriň anyp barlýanlygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda daş gurşaw gormany, bagy wassany öwürmäge hem de tebitde ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek ugrunda giň möçberler durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hem de hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyza köp sag bolsunlarymyz aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, il ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri hemişe rowajlyklar wetendin. Rahmat tanışlarına görüşümüz ýaly ýer-säher bilen paýtatymyzyň gödül künjegine ýagny köpetdagyň etegine ajaýyp bir dağ howasyna ýer-säher bilen köp sanly watandaşlarymyzyň gatnaşmagyna, talip ýaşlaryň gatnaşmagyna ýazgy bagy ekmek dawarasy uly şatlyk, uly şowkuny besenip geçirilýär. Bizim şu ýerden gepleşýärmiz. Söhbet şu arkaly dowam edýär. Bizim söhbetimiz bolsa Türkmen Owa Hocalyk Üniversitetiniň talibi Gala Hojagiliýew. Gala hemmemize ma'lum bolýar, Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň saýasyny biziň ýurdumyzda
tebigatymyzy goramak goýunça uly işleriň alınıp barylmagy, miwli pürlü saýaly baglaryň ekilmegi bugun günde biziň tebigatymyza ýetirýän täsirini şu edilýän işlerden aýdyn görmek bolýar. Biziň ýurdumyz daşary ýurtlarda geçirilýän howa boýunça ýürüti konwensiýalara gatnaşyp, ol ýerde bir näçe duşluklar geçirip, bugun günde daşky urşa goramak goýunça uly işleriň alınıp barylmagy bizi hassa boýsanýar. Bellek geçmeli ýurdumyzda Türkmenistanyň Owgujak ministrligi şeýle hem Türkmenistanyň daşky urşa goramak ministrliginiň bir agzy bir işgärleri bugun günde biziň ýurdumyzda bir tebigatymyzy goramakda Owgujak pudugyny alyp bana işleri ýasy ýaýbangandyrmakda uly işler alyp barýarlar. Bugun gün ýatky bagy kişilikler barasyna arkadagy gahrman serdarymyzyň hut ödüniň gatnaşmagy biz ýaşlara hassa boýsanyrdy. Söhbetdeşigimizi şu ýerden ýürek arzuwlaryňyzy, ýürek boýsanşyňyzy paýlaşdyňyz. Gahrman arkadagymyň başlanýy bilen arkadagy gahrman serdarymyň dowam etdirmegine, parasatly we adalat ýol başçylygyna garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimiz durmuşyň ähli roloýunça ykdysady, syýasy, ilim, bilim, saglyk goraş ulgamlaryna we halk hojalygynyň beýle pudoklaryna gün saýyn beýlent ötüşleri etdiler we täsirlikler tarap batly gadam bilen barýar. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimiň dünýä ýüzüne adawry hasta arşy göterilýär. Hormatly prezidentimiz halkyň diňe şu günnäl eýsem geljeginiň ýalgy türegişini bolmagy hakynda bir näçe aladalar etdiler. Ýene görüşüňiz ýaly ýurdumyzda ekologiýa meselesini aýratyn uly ünsürler. Şunun bilen birlikde tokoy dowlaklaryny döretmek, teýilgäklaryny çäklerini giňeltmek, bar bolan bagnakarlaryna degişli derejede ýygyk etmek wezipeti döwletiň syýasatynyň ileride meseleleriň birine uruly. Bu bolsa gözel diýarymyzda insan saglygy üçin ýakymly howa şertlerini döremini etirýär. Döwlet başçylygymyzyň taýsy tagallalary bilen daşky urşa goramy urna bir näçe işler alınıp barýar. Tebigaty goramak goýunça milli strategiýalaryny durmuşa geçirmek bilen has takyga ýurdumyz daşary ýurtlar guramalar bilen hatda işden gatnaşar. Ilkinji nowatda belemimiz bolsa şol Birleşen Milletler guramalar bilen hyzmatdaşlyklar alyp barýar. Ine görüşimiz ýaly diýarymyzda köpçüliklerin bagnakarlaryny ekmek çäresi alınıp barýar. Däp bolup gelýär ýa we güýz paslaryna köpçüliklerin bagnakarlaryny ekmek çäreleri ullan tutulýar. Bu ise ministrlikleriň, vilayet we şäher häkimlikleriniň we bilim edaralarynyň wekilleri işden gatnaşýarlar. Olaryň birleşme taýsy tagallar netijesinde her ýyl millionlarça bagnakarlar ekilýär. Bunyň öz bolsa hormatly prezidentimiziň taýsy tagallary bilen baş-başlanan her bir işe jogapkarçylyky çemeleşýäniň aýdyn tutnamasdyr. Bugünkü çäre gatnaşçylaryň köp sanyny talip ýaşlaryň bolmagy, ýaşlaryň okullaryny zähmet bilen utgaşdyrmagyny, ene toprağa gözel diýara bolan sevgisini anlatýar. Ene görüşüňiz ýaly Aşgabat şäherine Köpetdağyň eteginden arkadagy gahrman serdarymyzyň özüniň gatnaşmagyna köpçüliklerin bagnakarlaryny ekmek dawarasy geçirilýär. Biz hem Türkmen Owgujak Üniversitetiniň talipleri bolup öz halypy bolmamyz bilen köpçüliklerin bagnakarlaryny ekmek çäresine gatnaşdyk. Men hem şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, giň mümkinçilikleri öğretip beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunluklarymyzy aýtýar. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janyny sag, ömürleri uzak, alyp barýan işler elmi damar owaslyklary beslensin. Köp sag bol, bu ýa-da arzuwlaryňyz üçin arzuwlaryňyz oşulýar. Geljekde okularyňyzda uly üstünlikler, şogulyklar ýaranýardy. Toýdy. Ediz vatandaşlar, mehriban döwürdeşler. Paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat teleýaýlymy şu günlükçe öz işini jemleýär. Watan waspa dilleriňizde seýüs hemişe kalplaryňyzda bolsun. Arkadagy serdarymyzyň saýasyna sag ýatyp aman öreň. Giýjäňiz rahat bolsun.